Ölüm gelip kalganda, o Kuday Taalam, biraz toktata tursaň bolar beken. 5 günge, 3 günge toktat tursaň bolar beken meni. Men sadaka kılıp, wagtymyň bardygyn berip, men salih adamlardan bolat elem dep her bir adam aytat deydi. Ölüm gelip kaldı. Gelgen wagtda sen şaşıp kalasın. Aytasın, kavar gelgen jok deysin. Jok, kavar gelgen. Çaçın agardı, sakalın agardı. Kavar geldi. Dişin düştü, kavar geldi. Ertemenen bir klastaşın gömdün, 2 günden daha bir klastaşın gömdün. Oşentip azaydı, kavar geldi. O 18 üylengün kampirin öldü, bir kavar geldi. Ertemenen kaltandap durup basalbaya kaldın, tayak dayanıp kaldın, kavar geldi. Murda kazanın boyunda ot jagat eleň, sümölek urdap jeyt eleň, uktap kalsan gözüňe sümölek süýgep koýat ele jeňeleriň, jaş ekesin görse. Keyin sümölekke barba kız jandap kaldyň. Keyin üýlendin. Keyin karasaň jambaş jebe edip oturat ele kawurga jebe ele. Şirak jep, karasaň jambaş jep törgө oturup kaldyň. Ana uşunun özü da saňa kawar. Pışıp atasın. Daýardan degen söz deydi. Oşonda men jok, maňa 5 minut wagt, 10 minut wagt bardygy mintetlem jok, anda ketip kalgan boldu. Walan yuakhirallahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu habirun bima ta'malun. Egerde bir adamın möhnötü gelse, anda Kuday Taalam any hiç kanday geçiktirбейт. Kuday Taalam her bir kılgan işiňerdiň bardygyn bilүүçü deydi.